Bismillahirrahmanirrahim. Imamu Ehli Şam Imam Ewza'i Şam tarafyň beýik imamy Imam Ebu Hanife ýaly beýik adam Ibrahim Etemi görüpdir. Boýnuna bir çygym odun alyp göterip barýarmyşdy. Şu odun satyp pul çykarýarmyşda Ibrahim Etem. Imam Ewza'i Ebu Hanife Imam Ebu Hanife ýaly adam Ibrahim ibn Edhemi görüpdir. Boýnuna bir çygym tanap bilen daňyp odun alyp barýarmyş. Ohm Imam Ewza'i aýdypdyr: "Ya Aba Ishaq ila meta hada yakfunak ihwanuka?" Ey İbrahim Edhem diýipdir. Beýtdirip özüňe agram salmasaň-da boljak diýipdir döwrüňde dostlaň doganlaňma sen-ä bir tiki çöreçik bilen suwjaz içýäň özüňe agram salyp ýörme diýipdir. Işiň yzynda gezýän işleýän oglanlar Allah üçin size sowgatdyr ha şu gürrüňler. Ibrahim Edhem näme diýipdir? Fekale da'ni Men ugruma habar etme diýipdir. Men eşitdim diýipdir. Dinli bir gürrüň bar. Men wakafa mawqifa zullati fi talabil halali wajabet lehu el jenneh. Men din ulamalaryndan eşitdim, dini yslamda bir gürrüň bar. Çörek çykarjak diýip biri horluk görse, şoňa jennet wajyp boldy diýip eşitdim diýipdir. Çörek çykarjak, halal çöregim bolsun diýip horluk görse, şoňa jennet wajyp boldy diýipdir. Bi işlemäň gürrüňi, ýo işlemäň gürrüňi däl, dert çekmäň gürrüňi. Eýýup pygambaryň derdiniň üstünden çogýan ylymlar şula. Bu tada ene-atasyny gaýgy, bu tada aýal-ogullaryny gaýgy, öýlenen bolsa içerisine gaýgy. O tadäki iş eýesi puluny sagaman berermi, bermezmi bir gaýgy. Her gaýgy üstüne, her gaýgy bitadäki-de beýleki işläp berende, her gaýgy ýadyna düşende, Jan Hudaý özüň arkasy bol, Jan Hudaý özüň ýary bol, Jan Hudaý özüň ýoldaşy bol, Hudaýa özüň kuwwat ber. Heý Hudaýa, Hudaýa, eý jan Hudaý, eý jan Hudaý özüň arkasy bol, eý jan Hudaý diýip dur. Hança, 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 hança derejesi galyp barýardy Allaň ýanynda. Ine bir gürrüň nämeden boldy? Işläp beren yrsgalyň yzynda horluk çekip, ýüreginden gaýgy geçýär. Ýaňy tiki-tiki açyklap aýtdyk-da. Baraý muşahide wideohaý bişter be kanal ýutube suhanranihaý ulamai turkmen ser bizenid muşterak bişid u munteşir kunid ajr biberid.